Edebiyat, medeniyet we synowy işgärleriniň howasçyň aýdymçy ýançlaryň kemde zihini çağlaryň arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asyr baýragyny almak ugrundaky bätleşigiň çägine ýurdumyz boýunça her ýyl geçirilýän. Garaşsyzlygyň merjen däneleri atly bätleşik şu ýyl arkadan şäher boýunça ilkinji gedek geçirilýän. Onun baş maksady umumy bilim berýän we saatçylyk mekdeplerini, dörüjülük merkezlerini hemde mektebe çeli çağlar edaralaryny bilim alýan we terbiýelenýän zihini çağlary ýüze çykarmakdan, olaryň zihinlerini golluk bermekden, çeper howasçylygy, synwat ustadlygyny köp türlü öwüşgünleri bilen ösdürmekden, milli aýdymsy medeniyetiniň ýörelgeleriniň dawamatlygyny berkitmekden, şeride ösüp gelýän ýaş nesli ýokary watançylyk ruhuny terbiýelemekden, milli synwatymyzy söýgüsini artdyrmakdan ibaretdir. Dawara gatnaşylar öz zihinlerini we täsin dörüjülük ilham bilen köp öwüşgünli bayramçylyk ýagdaýyny emele getirdiler. Her bir çykyş öz bolşy dawara öwrli we dörüjülük aýratyny bilen tapawutlandy. Ýaşajak zihinleriň uly joşkun we ilham bilen ýerine ýetiren ýakymly aýdym tanslary tomaşaçylaryň hiç ýerini beýpar goýmady. Tomaşaçylar sahnada ýaglandyrylan çykyşlary buýsan şemde tolgunma bilen synlap, ýaşajak artistleri şowkunly el çarpışmalary bilen golladylar. Çağlaryň peýak kalbyndan joşup çykýan owadlar watanymyza zihinlerini ýüze çykarmagy we arzuwlarynyň hasyl bolmagy üçin giň mümkinçilikleri döredýän hormatly prezident bize we gahrman arkadamyza çeksiz hoşallygyň şeper beýan bolup ýanglandy. Körpeler ajaýyp arkadaş şäkeri, dostsugunlyk, tebigat, şagalyk, parahatçylyk, bagtyar durmuş baradaky aýdymlary ýerine ýetirdiler. Emin agdalar bäti atnyjlaryň arkadaş şäker boýunça iň zihinlerini saýladylar. Atlar ıglandylan körpe aýdymçylar garaşsylyň merjen däneleri bätleşiginiň döwlet tapgyrna gatnaşmagy hukuk kazandylar.